Türkiye Respublikasının Milli Bilim Ministri Yusuf Tekin'in yol başçılığından vekiliyet Türkmenistan'ın paytaxtı Aşgabat'ta saparda bolly. Türkiye'nin Bilim Ministri Yusuf Tekin Aşgabat'da saparını paytaxtymyzdaki bilelikdäki Türkmen Türk Mekdebine barıp görmek bilen başlady. Soňra Türkiýanyň Bilim Ministri Yusuf Tekiniň Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Bayramul Oravdurdiýew bilen duşşugy boldy. Oňa Türkmenistanyň Bilim Ministri Jumamurat Gurbangeliýew hem gatnaşdy. Bu duşşukda bilim ulgamyndaky Türkmen Türk gatnaşyklary araly maslahatlaşyrly. Taraplar iki ýurduň arasyna bilim ulgamynda gawanylan öpüşleri biri-birige paýlaşmak babatda ılalaşdylar. Türkiýe Respublikasynyň Milli Bilim Ministri Yusuf Tekiniň ýol başçylygyndaky wekiliyet saparyň ikinji gününde Aşgabat şäheriniň daşar ýurt dillerine ýürütiliş 131-nji orta mektebinde mektep okuwçylarynyň arasynda geçirilen 2-nji halkara matematika olimpiadasynyň ýapylyş dawrasyna gatnaşdy. Dawra gatnaşmadan öwel Türkiýeli mehman daşar ýurt dillerine ýürütilişdirilen 131-nji orta mektebiniň alyp barýan işleri bilen tanışdy. Mektebiň girelgesinde mektep okuwçylarynyň dürli halkara bilim olimpiadalaryna gawanan üstünlikleriniň sergisi guruldy. Sergi bilen tanışlygyň barşynda Türkiýanyň Bilim Ministri Yusuf Tekin türkmen mektep okuwçylarynyň gawanan üstünlikleri bilen tanışdy. Soňra Türkiýeli mehmanlar mektebiň başlangyç sınıfına hemde himiýa sınıfına barıp gördüler. Bu ýerde mehmanlara dersleriniň okudylyşy hemde okatmaň innovasion usullaryndan ýerlikli peýdalanmak babatda edilýän işler barada maglumat berildi. Türkiýanyň Bilim Ministri Yusuf Tekin mektep bilen tanışlykdan hoşal bolup, iki ýurdun bilim ulgamyndaky amala aşyran hyzmatdaşlygynyň öwrütilmegi babatda ähli tagalalaryň ediljekdigini bellädi. Soňra Türkiýeli mehmanlar halkara matematika olimpiadasynyň ýapylyş dawrasyna gatnaşdylar we Türkiýanyň Bilim Ministri Yusuf Tekin bilim bäsleşiginiň altyn medal gawanan okuwçylaryna bayraklaryny gowşurdy.